adam bolup adam gadyryny bilmeýän, ondan ýene otlap ýören mal ýaşy. Sözlegende söz manysyny bilmeýän, ondan ýene sözlemeýän lal ýaşy. Hudaýym saklasyn şerden, gahardan. Minnetli aş ağacı olar zeherden. Ey yaranlar, bir badarsy şäherden ondan kiber gulap yatan çöl ýaşy. Her kimin ödüne müsürdir jaýy. Ýadyndan çykmaýar bayramy toý. Jan saglaryn bolmaz hiç deňi taý. Akşam yatıp ertir şükrün kıl ýaşy. Bir biwepa ýara gülüp bakandan, şerin jany iş koduny yakandan, ýa dillerde musapirlik çekenden ursa sökse, horlasa da iyil ýaşy. Magtum uly, sözlegilsen her babdan, bu dünýä tutturmaz, çüýrükdir düýpden, aňarsy gelmeýän gury bat gepden, ondan kiber şulap ötün yel ýaşy.